On birlenji alamaty, Tagam iýip bolaňyzda, tewhir galdyrmak dogry däl, aýat Kuran okymak bidgatdyr diýse, biliň şol wahhabydyr. Aýa şul iş Pygamber aleýhissalatu wessalamdan sabytmy? Nämäň gürrüňi? Iýenden soňra, içenden soňra doga etmeklik. Ine eken. Sefeý dibiste penjaheşt. Jildi do Saaýa, Allama Leknewi rahmetullahi aleýh. Allama Leknewi diýenleri aga şu şerhi wakaýany düşünip bolmaýar şuň kebini düşünmeseň. Şuň haşyýesini okamasaň. Hedaýany düşünip bolmaýar şuň haşyýesini okamasaň. Şu Hudaý mende ýatdy şony. Muattaý Ymam Muhammetde düşünip bolmaýar şuň aýdanyny düşünmeseň. Şuň aýdanyndan okamasaň. Näme diýýär o-da? Liannehu sallallahu aleýhi we sellem, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kän kâne yed'u kesiren, kän doga etýärdi diýýär. Kema huwe fis salat, namazda-da kän doga ederdi, tawafda-da, we gaýrihima mined da'watil ma'sura dubura salat, namazdan soňram doga ederdi, we inden nawm, ýatjak wagtynda, we ba'del ekli we şurb, Iýenden soňra içinden soňra doga ederdi. We emsali zalik, ýöne gürrüň näme? We lem ýerfa ýedeýhi we lem ýemsah biha wejhe. Elini galdyryp doga etmedi, ýüzüni-de sürtmedi diýýär. Hanefi mezhebiň fukahalary aýtýan gürrüň şu musulmanlar. Hanefi mezhepde, ähli sünnetde taamdan soňra her kim öz dogasyny özi etmeli. Okyp Kuran okamaly diýen zat pygamberden sabyt däl. Her kim öz dogasyny özi etmeli we eliňem galdyryp doga etmeli däl. Elbetde hä bir zat bar. Men öýüme ahun mollany çagyrdym. Ha, çagyrdym. Her kimde öz dogasyny sünnete mutabyk özi etdi. Sen diýseň ahun aga meň bir hanym adama doga edip ber diýseň. Käde wagtda bäzem bolsa men de iş doga etsem biraz ämin diýsem munda bir zat ýok. Emma taamyň dogasy şu däl. Taamyň dogasy üç tarap Elhamdülillah, ellezî et'amena we sakana we jealena minel muslimin. Bu bir gürrüň. Miman bolsaň üstüne bu dogany etmeli. Allahümme et'imene et'imeni we skimen sakani. Muny doga etýär. Yzyndan soňra bu dogany nagara hem tarap öz içine edibilýär. Ekele ta'amukumul ebrar we sallat aleýkumul melaike we ektere indekumus saimun. Bu dogany etmeklik sünnetden sabyt. Nebi aleýhissalatu wesselamdan musulman doganlarym Hanefi mezhebiň ulamalary şeýle bir zat Sabyt zat. Emma galanlary näme? Galanlary şu türkmeniň arasynda bir ýoň bolan zat.